YouTube Mirasym kanaly. Öýüpsiň, öýüşi edipsiň, gyýdyň beripsiň bilen öz çağalar bilen goýup gidäýseň bolmaýar mony. Hemme kişi watanyň çykyp gidesi gelip duruna, sen üçin maksat däldir bolen, şunu goýup gidämeli ekeniňde diýip dur bolen. Ýanky baý diýe, "Ay bor, na bir falança günden gelip geläý" diýipdir diýe. Onu ay bir içi pikirli adam ekenine yaramaz pikirli adam. Onun diýenini barıpdyr bolen. Şo zamanlardan soň öz ýanyndan bir ýyllaryna bir ejesi bilen tersleşen oglanlardan oglan ýygnap bir serdar han bolanyp bir adamlar köpelipdir. Ondan gara belli adamlara bir dowumlyra adamlara şeýanky baýlary daşar urdu Eýrana ýa Owwana geçirip kän puly alyp gepleşip bir kuştanak baý geçirseler hem özleri tüccar baý bolar ýa pul alýar ekenler. Eýdip berenem tapylypdyr. Ondan barıpdyr bolen baý diýe, "Ay, men çözemek o plany bilen gepleşip, ay bir ýygyna bir 20 gowra atlysy bar, bir oglan dur" diýe. Şeýdina şoň bilen gepleşmeli, men bilen gepleşmeliler diýipdir diýe. Onuň ata aýdypdyr diýe, "Haýsyňyz haw serdar ýigitler" diýipdir diýe. Bir men serdar diýipdir diýe. "Sen serdar bolsaň bir kelgirne üçin bir giden oglanyň başyna ýetmeli. Men ata mäneli, ikimiz atışýas. Kim diýir garda şoň diýeni bolýar" diýipdir. Şeýdel diýipdir diýe. Men serdar diýen sen giden märeke adamlar şuňa ýerde garada şoňna bolsalar tomaşa göstür gelýär diýär. Adamlar üýşüp durmuşlar, daşda görüp adam diýe. Onuň men serdar diýenden soň bolýar diýipdir diýe. Onun ikisi her gatna şu taýdan 50 adım sen aňryk görä, menem 50 adım beýlek göräýin diýip ýörep ellerin bäşi tarlyýar. Onun şu duwele çykkan adamlarda ýokoýup boş tüpüň atyp şoň bilen atışýarlar mı? Bizim görenimiz kinolarda da hatda Ýewropaň adamlaryň duwele çykyp şeýdirler-de. Bulanky da ata sen at diýipdir oňa. Sen at diýipdir ilki. Yok, sen at diýen bolupdyr. Ola men atsam sen aty bilen agaryn diýipdir ata oňa. Men at diýen bol sen aty bilen agaryn. Sen atsaň üçin men küçük berýän sana diýipdir diýe. Onun ay şu beş atırdan onu hem sapansam ne hem şeyittirir yani. Durmuşum tüpen buzu nilin ucu atamänelli beşlerinden hallan atıp dur diye buzu şey. Onun kasık koyverttir böyle töwöründen hem geçmän rok. Kasık koyverttir böyle onu başka yer gidip dur kaptanlar çukur var eken böküp çukurun içine giripdir diye men serdar diyen yani. Şu atamänelin adyny eşlerinden wagt diye adamlar. Onun atı da, "Aha serdar, menim bir ok atmala, sen attyň ahry, menim atmala bir ok. Çıka ahry nämişin bol çıkanak" diye. Onun näme del howny şeýip durjak mı? "Sňor wataýym" diýipdir. Men şu duran ýerimden atsak ahry. Ay onun ses çıkaranak diye bir gamçyň sapyny bir çıkar haw bir ok atmala men diýipdir diye. Onun gamçysynyň sapyny çıkarypdyr, bol sapyny atyp urupdyr diye. "Çykyn" diýipdir diye. Ana bir ok arlyň gaýdyp şu ýekede ýerde ýygyna adam türkän bolup öňümden çyksaň eşitmedim diýmem. Maňlaýymdan bir oku beren ýanky beýlek ýygyna duranlara da şular ýaly adamyň ýygyna düşüp beren üçin sidem atmaly. Ogurra bol baryň. Daraň öňüňde diýipdir diye. Ay kimsiniň evinde tüpeňi bar, kimsinde ýok diye. Şu hyrly tüpeňi bar. Garaz bir bulan zamana bulanmaz boldy. Onuň şeýle bolýanda da şeý diýip neresi haýsy bir waka bolsa şu ölüm kellese tegini öläýmeli bolup gezip ýörüpdir da şey. Ondan makat gitdiçe onun içeri işler bölümü ýanky NKVD tuzşuğunun kassına çıkıptırlar, uğruna çıkıptırlar da şey. Ondan şu bir Hasan ölünlüğünü anık ümrağa bile bilecek bolýasa bir hiç ýöne umum maglumat Hakan patasına men kulp okulacak ýyzdym diýerjigisi. Onuň ay kardeş iştilýän gurrunlardan bir o bir 25 ýaşyndaky adamyň etjek işi däl. Bir duruşup hakylgady goýulan adam mı kady pikir edilýär. Ondan men arşiw dokumentini gözläp ahyr tapdym onuň arşiw dokumentini Maryň arşiwinden bir ayal adam işläp otur eken maral amaşa diýip şunu mollum diýdi
şunun içine diýdi adamam göýgerim, zak biz göýgermellerli diýene sen diýdi şu telewizordäki çykyşlaryny görýän, zatlaryny okuyan görýän, sana diýdi kömek edesim gelýär diýip ondan şey diýip bir küçükün gatnadım bana. Onun näçinji ýylyň dokumentti gerekdigini bilen daga biz on. Hasan wakas bilinen akta. Şu garada şu 20 bilen 30'un arasında mıň diýe bu dokumentleri tapjak boldun ömrüň ahyryny senden men okak sorulmayan bary. Muňa bagty işi tapylsa şey tapaýmasaň diýip. Onun şey diýip açyp agtarıp şu gaýgy gatybaýyň eli bile ýalan nemeleriniň adyny kän zatlar tapdym. Lalykana berilen tapançagyň ömrü bar. Kal maňa gerek gelle o zatlar, şol zatlar çykýar ondan ahyry ondan özü durup bilmän menem içine gitdi dänin bir dokument alyp geldi bolen NKV'den bizde Kırgızstan arxivi diýe. Muny NKV'den dokumentini seversen sekretde diýip hat birine gyzyl hat bilen ýazylgy sürgüç pesatlar näme bar. 1924-25-nji ýylyň dokumentini bir papkany alyp gelýärdi. Atamanal hakynda. İçinde şu ovalon deňinden geçip gidenini şu maglumat berýänçilerin plansy atly bolup geçip gitdi. Şoňa çenni bar. Şu Ruska bilen ýazylan bar, galam bilen ýazylan bar. Şu işgärlere Medrahimov diýip bar. Aýa tatar adamlar mı näme mi ýaman owadan poçerkli gatyk o ýazgylar sinden bar soň. Ondan hiç ýerde şu Atamanly kimdir de biri menem goşulaýyn dedik gezirel ýok bize goşulma. O ýöne näme namysa galyk, namysa galynmasyň namysyny alyp bereli. Ýöne tersleşip men ýyzyma düşýük diýme ahyrin. Biz ertir öljekmi ýa şuň gün örtan öljekmi bilem bara. Ýyzymyzdan mydama ýöne töwür gözümiz töwürümiz. O sähel beribli söwüşen bolup gelip biziň ýyzymda düşüp görmedi diýip adam toplamandyr hiç. 3-4 sanak adam bile gezipdir şey diýip. Mydam ýanyna. Ben gara şol jenjeller bilen ondan şu owanyň gelýän adamlar has ýurdun eýesizliginden peýdalanyp ýaman ogurluk, kän ogurluk etip arxiv dokumentiniň içinde de bar eken şol. Gelip sürü goýuny akidelendiginiň maglumaty bar ekeni. Şolar gelip özleri eplem bolup men batrak boljak diýip her gaýsy bir çopanyň ýanyna batrak bolan bolup ondan çopanyň bir adamsynyň az bolýan wagtym bolýar da owa gidip şoňar bolýarmyş bolen bir-birini habar edip bir ýerlerde gyljyny gömüp bir ýerlerde tüpeňlerini gömüp şey edip ellerine ýaraly alyp gelip ýanky azrak adam bolup çopany öldürüp goýunlaryny sürüp alyp gidiberýär ekenler. Kelmaýryňam bir asıl özü bir dawa tapsa toýu barmayan adam bolmagy çemeri. Şo zamanada 25 tane 55 satarly gorowçy adamlar bar eken Kelmaýryň mallaryny öz emlegini goraýan 25 tane hakly heçdekli adam bar eken öz serdary bar ekeni. Ýa Kelmaýryň owan serhedine goloy ýerine 2 sürü goýuny sürüp owanlar alyp gidipdirler. Çopanları öldürüştürüpdirler de alıp gidipdirler. Ondan ilki 2 tane erkekleri yitipdir, yan koştu. Ondan erkek gittiýä bolen o atlar goýun ýylýanlaryň agyly ýok da. Ýyzyna düşüp bakýa goýun haçan goýun ýatýa bolen erkek çökerip goşlar soýurdy, oturýarlar da şonu ýene turan wagty goşun erkegi ýüklep ýörek diýip. Onun erkek bolmady işler kynalýar da. Gara şey bir so goşun çopany men erkek gözläýini gidipdir. Biri, onun 2 sürü goştoşturdy ýa-da. Onun ýene biri ýyzynyň habar gelip gidipdir. Bir adam marka ýanky ýollaşlaryny habar edipdir. Ýanky çopany öldürüpdirler dänin. Goýuny sürüp uğrapdyrlar şey dip. Onun ýa-da şo ýyzynyň habar gelen çopan gelse goşta çopan ölüp ýatyr diýe. Ol owanam ýok, goýunlarym ýok diýe. Onun bilip durulny başga adamyň ondan bundan şo görüňleri eşitip başlapdyr eken näde. Şolar ýaly wakan bolýanlygyny. Ondan ýanky çopany gara öldürilen çopan bir zady üstüne gum sürüp dänin. Ýanky Kelmaýryň üstüne garşy ılgapdyr.
Yani o atlar näme ılgapdyr diýäniň erkeklik gitmeli. Erkeklik gitmeli. Niri daş gaty daş ýerem bolsa şol erkek bile baryp şuňalyna kelkaka şuňalak boldy diýipdir goýuny. Şoňal alan batyragyň şol çoplan çopanam öldürüpdir. Beýlek çopanam düýü gözlemäge diýip gitdi. Olam men marayan sama şun bir üstüne gumsuran boldum bol gelmedi diýipdir. Şoňaly gidip o düýede itmän ekeni şol gelin bolan batyrak düýeleň iki sanyny alyp gidip başga bir ýerde goýup şunu bir may boljak inniş kortada diýip şoňa nimet börekenne. Onuň ol düýäň izinden denem goşa gelipdir. Goşa geldin ýok diýär şoňaly onuň baryp bular aýdypdyr. O wan terhedi bilen arasy daş däl ekeni. Ýankylan goýun guýuň oturan ýeri. Onuň ýanky ýygyrmäşiň ferdary bolýan adam ay kelkaka bu ada senine ol düýeli bize gelýänçe biz o ýörük barýansak goýun ferhetden geçer diýipdir. Ferhetden geçmedik bolsa biziň hötdesinden geler söýlen ferhetden geçen bolsa bize hedillermez o wanyň o döwletiň içine gidip uruşmaly bolýar ha biz onu. Onuň o hedillermez ay gara näçe diýsen kelmaýrykdan çekinýänem bolsalar, gorkýanem bolsalar gidip bolmaz diýip aýagyny nep durmuşlar da. Di kelmaýrygam gaharlanyp agzyna gelen zat diýip men size näme keypine aýlykly günlükle dip saklaýan. Şuňa başymy ýetişende peýdaňyz bar diýip saklaýan. Şo wagt gidende näme o wana geçende näme olar bize gelip ekdip durdy. Biz öz malymyzy gidip almalymy dag diýip diýämiş bolay gorkýarlar diýär gidip bilen aklar. Ondan ağalarının illerinin biri han hosen bir atamänerli bilen aran gat sağarin. Şonu tapsaň düzelýär zatlaň. Şoň ýekejezem gidip alyp gelýärsiň nipdir diýär. Onun han atamänerler nerede? Ay plan goýuň maşyna düýne gördüler şonu. Bar eken nipdir onu. Ay birine bir täzerek erkeň birine diýär nemäňem goýun erkekleňem ýaňy esräbirek duran wagtlarmyşyn. Esrep duran wagty gyzyl läli bolýar da ol. Nämeden sürseň gidip barýan bolýar. Onuň ýankyny erkek selpilledip ýankyny çopanyň goşuna baryp ay ata kelkaka geldi ya sana diýipdirler bar diýe. Onuň gelipdir ýanyna da möjok diýip bir dosy bar eken, hoja berleri bar eken, ýanyna 2 sany ýollaşy bar eken şo wagt. Onuň gelipdirler bolýan ýanky kelmaýryk atamyna 2 sürü goýun gitdi. O plan guýdak goýun gitdi. Şunu kellesiniň gyzgynyny şunu getirip berseň sarı uşy bereýin sana diýipdir gapysyna bir sarı uş diýip bir aty bar eken. Aýyr görülmedik owadan atdy da gaty ýyndam ýyle belli diýe. Ýaly gurugam ak mele diýe. Ay gaty owadan ataň başgasy bäş atarly atyndan başga hiç zat ýok diýe da. Kelkaka sözüň sözmüdür diýipdir. Ýanky 25 tany adam daşyny goraýanlar barmyşyn. Başga dogan garyndaşlary, çağalary barmyşyn hemmesi sözüm sözdür diýipdir diýe. Sözüň söz bolsa na el eber elini el rupturlar diýe. Adamlaň birem gerek gel. Men özüm gidip getirýän diýipdir diýe. Otursun bu 25 tanyň seni orada da bolýar diýipdir. Gidipdir diýe ýanky çopany habar getiren çopany bir şuňa bir zat ber, mineral at ber diýipdir diýe. Ay ondan bular çopan ýyzarlamagy öksüz o zamanyň adamsy. Ay goýunyň ýyzynyň şol watandan gitjek bolsa goýun gaty kıyın görýär diýär da haýwan o insan gaty kıyın zora tutup sürmeli ýa. Onuň köp adamyň ýyzy bar diýär ýyzyna sürülen iki sürüýünden biriktiripdirler diýär. İki sürüýüni goşup diýär şeýdip. Gara serhetden aňry geçipdirler diýär. O ata serhet bamy, ýokmy, geçdimi, oňulenimi işem ýok diýär. Serhedin gara bir 2-3 kilometr aňyrsyna bir guýu bar ekeni. O atlar 5 barmak ýal bilýär diýär ata. Nirde serhedin nirsinden guýusy bar. Onu bir plan guýa barandyr bu diýipdir diýär. Ondan bärden bir illere çala bir görnýär diýen ýerlerden ata adamlaryny sanap dur diýär. 8 sana adam var. Ýanlaryna goýunyň ýanyna erkekleňizem hana o ýiten erkekleňizem hana dur ýanyna diýipdir diýär. Olaram dur. Men daşyndan aýlanyp aňyrsyna baraýyn. Siz onu ýança bir bärsinden gara beriň diýipdir diýär. Ondan
men aňyrdan bir tüpeň ataryn öli size mene golöýän kişi bolberin maňa siziň peýdaňy berek gelipdir diýip. Ondan onu ýança ýanky buluşlar örüp goýunlar soýak magazasy ortar durgen täkbiler bu soýaksyn biziň etmeli bolar etber ýa indipdir diýip. Goýunlary kuyudan su çekip suya yakıptırlar, erkeklerin çeyreklerin sudan oldurup durur çökörüp diye. Inni süraymeli Allah boluptur, ol ata aňarsına geçip tüpeň atıptır diye. Mallary göýberin aňa karşı bolmasa näde diýen men ata mäňellerini ýykypdyr bolyn. Aýny buny özününki diýip hasap edýän bolupdur diye da bular öz territoriýa, öz meýdanlaryna geçenlerden ellerine tüpeňleri var diye onun goýunyň içinden bir tüpeň atıptır. Balaňam 8'sini atıp öldürüptür diye atan bir özi. 8'sini atıp öldürüptürler. Ondan kuyuň içinde o zaman hükman başına adam bolýar diye de. Çağıl çuwul bir adam var diye. Olurun soň Allah uruduğunu moza tanıyandır da onu näme ol bir eline tüpeňim ýok. Boş meýdanda otursa da hiç adam ýok diye. Onu ýança onun aňyrky ata gelipdir bolyn ýygynyň barýan adamlardan barypdyr, çopan barypdyr. Hani erkeňiz turduğunda goýunuň sürüberiň diýipdir diye. Uyun başına adama da eğilir gelip koyunu akittiler deyip ayda senliyiptir diye. Olongam elinin tüpeňlerini, yankın ellerini beşatarlar var eken, ay sol belgiyen gallan diyen tüpeňleri var diye de, şu 10 miratar tüpeň var diye, her gaysi bir hilerak ütyoşuk tüpeňler, yankılan varsın tüpeňlerini ellerine alıptırlar diye, erken üstüne atıptırlar diye olurum. Indi koyunu kovdular öyle ýygynyň kişi diýmek gerek gelýär da öz watana gaýdy bol koyun diýe. Ýöne öňürdükläk gelýän ýarly ýoksa koyunlar diýse wat bir boğaz koyun bolupdurlar diýe goç koy berilenden soňa keni bölün koyunlar eňk gelýär diýe da. Indi serhetden epesli geçipdirler. Suwa ýakylan koyun diýe kemçiligi ýok diýe. Onuň serhetden epesli geçipdirler bol kel kaka bar. Alıp gelin kel kakany goşa gelsin. Ýa özü goşa gelip direken diýe. Kelmaýryň. Onuň ýanky baran adamyň ha goşa ýetip gelýär goýun iki sürüýüňem sanak göremdak sanyny çopan plança diýip aýdanak sanadak gol goýunyň gelýär diýipdir diýe. Ay kelmaýryk öňünden çykyp diýe. Goýunlar diýe öňkü ör meýdanyna gelen, öz goýusyna gelen aralygam bir epesli 30 kilometr ýaly barmyşynda geçen ýoly. Su sarsa da bolupdur, öz kuyusuna gelýän diýip goýunlar eňk gelýär. Ýa kelmaýrygam öňünden çykyp goýunlar ýeke-ýekeden sypa geçirýär diýe de. Sana ýam kadir ýarly boýun. Ay zat adamyň gaty neme diýe de. Ay şey diýip diýe goýuny goşurypdyr diýe. Näşe mal erkeňe ha da goýuny. Anha sargoş deňki diýipdir diýe. Hemmek şiň alyny, gözüniň alyny şo 20-25 tane attyrsa mamysyn. Hemmek şiň gözüniň alyny ha sargoş deňki diýipdir diýe. Kedip atamyny minipdir diýe. Sargoşyny alyp minipdir. Şert edipdir, söz edipdirler. İkisem sözünde durupdur. Gölin bir aradan bir wagt geçipdir gölin. Ýanky kelmaýryk kök bolup goýuny eksilenden soň dolandyryp gelenine hasam köýüp kök bolup ay kara mallar goşandan hemmesi gözüň aýdyň diýip garadyma gözüň aýdyňa gelipdirler. Mundan bir onun kun geçipdir gölin adamlaryň içinde her ýyl adamlar bar da näme. Bunu şeytan ýylýanlardyň ekin ekmeli, mal bakmaları da ýok. Bar etmeli işi agdalyk adamlar ýolundan kakasy bilen ogluny tersleşdirmek, iki dostu tersleşdirmek şoňarlar çünkü ýaşap beren zat da şeytan ýylýan adam. Şunu biri adamlaryň biri essilje agtygy bar eken bolyn şu agtygyny kelmaýryň agtygy, ýa agtygynyň adyny tutup atan iki sürü goýuny getirip berdi, sana inji beren sargoşuny atamäňele berendir bolyn 10 sürü goýun berben sargoş ýaly at tapmaz diýipdir. Şey diýipdir bolyn kelmaýryk keýip kök bolup takýasyny şahyna geýen bolup öýlerini gady keýip kök bolup oturka ýa agtyja gelipdir de atan kelmaýryga näme iki sürü goýuny sargoşy berip alandyr bolyn 10 tür goýun berben sargoşy aly bilmedinmi diýe diýdi maňa diýipdir bolyn.
Şol oğluncuğa sarıus iňji berilen ekenniye, öýünne taý bolupdyr hana malyndan iňji berilen eken. İňji berilen adam, beren adam alamam bilen agydyna satybam bilen ony. Türkmençilik, musulmançylyk boýunça onu ellemek gadaganna iňji beren bolsaň ellemek gadagan. Depesinden qaynan su guýlany al boldy diýe. Bah, yer edenim mar bolsun. Bunu näme beýtdim käm o. Ay beýtmän näme? Şeýtmesen hana 25 tane adamyň var getirbilen agary. Atamanelerde 10 tur goýun bereni sen gitjek käle bolsa, onuň üçin at çürü diýär. Oňa sary şöre agary. Ay oturan ýeriniň bir eden işini dogry hasaplap, birden hem ýalňyş hasaplap, ay garaz gitdigiçe şeytanmyň üstüne minip, şeytan gitdigiçe awanyp, üstüne awanyp, gaharyny getirip edenini ýalňyş hasap ettirip başlapdyr diýdi. Ondan joppanma gelin alýamyşyň, toý edýämyşyň şo zamanada. Ondan aýr meçbersiz baý adam, uly baý adam beýik ýerde teler urdurup ors gelende ondan agaçly adam kän näde o atlar tagty agaç kän yerlere sütün dikip uly baýlary ýanky teleriň üstüne oturdup diýe tagtydan hem teler ýasap oturdup diye ay şu bağlar gücün görkeler ýal bolup şunu ýa-da gaty uly döwlet ýal baý bolup ýa-ni at sapyşyk geçiripdirler diye. Ondan bir köşek gülli bayragy bar diýip diye iki aýlagy görüpdirler ol atamanelem maraken ýa-da ýa-ni sary usuly atamanelem çykypdyr diýe-de. Ay iki aýlagy aýlanmalymyşyň welin birinji aýlagda sary öňden geçip gidipdir. Garaz menniň baýlan Katın apal atlar welin ikinci gelip ikinci pellahanadan arasını epesledip geçipdir diye adamlar ay gatı mes bolup ýanky köşek gülliýän ogsorny möjöň eline beripdirler, hoja berberi var diye ikisi bular ýanky atyň ýanyna durmuşlar. Ol adamlar ýanyna çağırıp ýanky oturun baýlar teleriň ýanyna çağırıp daşyndan baýragyň daşyndan pul berýärler diýdi. Atamanlar her kim gözüň aýdyn diýip pul berýärmişler, bir zat berýärmişler welin. Ýani kelmaýrym goloýuny bartypdyrdan ata agşam aşyny ýata berip dank gaýt diýipdir diýe. Ata da näme senin dilawallym kel kakon özüň berdiňe şert etdiňe diýipdir. Ay onu da goý ýerine goý şuňa aşam aşyny diýipdir. Bir gurrun diýe bir gaty gyýgyryp aýtmandyr welin duran ýerinden märeka ýap toý pozuldy diýe. Bir iki saan bir gan olacak. Kelmaýrym näçe ýygyr şo zamanna diýe şu sarja we joppan maýly onu 10 oýuny bar welin 25 tane 55 atarly daşyň orýan adam ýok diýer. Kelmaýrykda baýmyşyň garaz kim bir zat diýse o zamanny hem daşynyň ýanky al bolmasa derre öldür diýemşin näme. Ne toy utordu diýe. Şo wagda her kim duran ýerinden adamlar näme ugly gelmese darga berdiler. Ay bütün Mara vilayeti dargaptır diye. Ondan kelmaýryk öýlerine gelipdir diýenin ata bilen atışmallyýady. So toýda mergenler de atlaram barıpdyr. Mergenden toýum atışyga bolýamyşyň welin at so atlar görenlerine aýdyp şuň öýe baryň diýämişiň welin näme üçin çağırlýanyny bilýär diýdi hemmekşi. Ata bilen atış diýdiň öllüğüň hazap diýdi. O ýerde ikinji urrun ýok diýdi. Hiç kim bolya barar simendir diye. Onun garada şey edip bir guwa sirikdip biri ben baryan niptir diye. Habar ettir bol. Beýleki özü ýoklary habar etselerim diye. Ay halat berenne beýleki haber ya. Indi başyna gyssaw düşennedi. Atamanlaryň garşysynda meni atjak bole barjak gellipdir gönniye. Şey diýenlerim bolupdyr diye. Garaz öýde ýok kendi diýenem bolupdyr. Garaz bir şu guwa sirikdiýän adam men barjak diýipdir diýe. Onuň bir kelmaýryň ýanyna baryp garaşyp oturmuşyň welin inni ata getir aşama sen ertdilen näde. Ay ikinni namazyň öň ýanyň ata ay bir syrgyň bolup oturmuş da kelmaýryň syrgyny oturmuşyň welin. Ýanky bir öň ýanlaryna beýik alan bağamyşyň arasy bir ýanky syrgyň bilen arasy bir 150 ýarak. Beýik alan mamyşyň bolýan ki ýanyna da hoja berberi bar ekenniýe. Onuň bagşysy. Onuň şo bar eken bolýan ki atly iksem ýanky alan üstüne çykyp durup atyk görüp turýar ol şawlap syrgynyň üstüne ok geçip gidipdir diýdi.
Yani seyirinin bütün adam ılgap taşarak sıkıptırır, ol 2 sany attırılır diýdi. Kelmayryk yani guwasirik bilen bir bağa waklayan goýunlara iýmerleýän yeşik bar eken tagtlan ýatalarny. Şunu düňdörüp arkasyna geçip ýankydan tüpeňlerini çenläp oturup bolyn. Ata diýe kel kaka diýip ýör ekenne oňa. Indi atışmajak bolýar diýdi. Şu gelýän üçin söz üçin gelipdir, bir gara atlaman gelipdir bolyn. Indi atışmajak bolýar diýär. Bolyn onun iki tarapam tüpeň atman durupdurlar bir sellem. Aplam ýata kelmäýärgem ok atmandyr, guwasyrygam ok atmandyr. Yani ata da olardan atacak gelýärdi. Olardan ok ilki atacak gelýär. Onun atyk başyna urup ýyzyna garşy öwürlüpdir bolyn ses eşitdiler ýaly ýerden ýa-da. Şu göt bile geldiňmi, näme ýyzyna gidip barýaň diýip kıýgypdyr biri. Şu göt bile geldiňmi, näme üçin ýyzyna öwürlük gidip barýaň diýipdir diýe. Onu ýança guwasyrk atypdyr bolyn buğdundan ok atylandan beter degenini şarp edip ses eşitdiler diýe. Adama ok degse, näme degse, janyny da degse, şarp edip erwet diýmen ses eşitdiler diýe, okun diýe. Yani atın yüzü ýyzyna garşy öwürüp duran. Ýyzyna öwürlüp şo nemäň diýe goýuny nahar berilýän ýanky nowaň üstünden tahyýasy görnýär diýe kelmäýärin. Şeýle görünüp duran ýyzyna öwürlüp atyp durýar. Şundan ok diýip beýnisi çympyrak bolup ökçesiniň ýanyna baryp ýetipdir diýe. Gidiberipdir diýe şeýle. Gidipdir, kel kakasyny atyp öldürüpdir da ilki ýöne olar atypdyr. Atypdyr, ondan bir gurrun hemme kişi ýaýrapdyr. Ondan anyny durdum aýryk diýip, üç-dogan eken şolaň insi bar eken anyny durdum aýryk diýip, bol şol adam gara yeserden bolup baýagyň ýyzyna eýelige diýen kişi bolan bolup, ýanky şol 25 tane atlysynam alyp atan katsyna çykyp gaty kän yaramazçylyk edipdir ol adam. Gaty köp yaramazçylyk edipdir. Bir ýerde ady bilenen belli, bir 2 sany adam ýeni, bir çopanyň oşuny baryp ata ýatyr diýip aýdypdyrlar bol bir 2 sany adam yaraly bolup ýatyr ekeni. Şular ataň ýollaşydyr diýip gyssap, atan ýeredi diýip torýan biz atany bilemdik diýipdirler bol. Ýanyp duran ojaryň üstüne közüň üstüne atypdyr diýär, any durdum diýär. Şonu qarada soňarlar edip ýene bir ýerde ýanky atany ýamannapdyrlar, ata planyň goşuny otyr diýip bolyn. Aýonyň owadan çykyp barýan çalar wagt geçýär diýär. Gün ýaşyp onuň adamlaryň içinde biri gün ýaşypdyr da ýanky çopanyň goşuny barmaly bolanyny gün ýaşyp garanky tutupdyr. Şunu şu wagt biz barmalyň, ata mäneli giýje gündüz dessen görýär. Bizim barymyz çöpler, biz onu giýje haýsyn görýän ana. Şu wagt görem da biz çopanyň goşuny görem da aramyzdan täze ol ata biziň ýeke mämedi çöplüýär diýipdir. Şuň üçin ertireçen şu çopanyň goşuny çatmasyny bunu ertireçenni gawap oturalyň. Ertir gün näwer bolyn biz sanymyz käna atalyň, ondan atalyň diýipdirler diýär. Ondan hemme kişi gorkýar diýär. Ata bilen atışmalydyň jany çykýar diýär adamlar bar. Şu kelmäýär atışyna bütün syrgynlary ýanky 25 atly hemmesi görünýär da. Bar görünýär. Ondan oň bilen atışdyň ölüň boýnuny alaýmaly. Ay bolýar diýipdirler diýär. Ondan ýanky ädimläp bir 150 ädim ýaly ýerini ýanky çopanyň satmasyny, çalmaryny 150 ädim ýalak, bir 200 ädim ýalyk edip daşyndan ädimläp çykypdyrlar. Her kime 20 ädimden bir adam düşýär diýär. Şuýda bir adam goýup sen sagyňa jogap berýän. Muňa goýup sen sagyňa jogap berýän diýip ýeke-ýekeden aýlanyp adam oýup çykypdyrlar diýär. Ýani any durdum aýryp goýup çykyp soň erteden soň eger ata şundan gabalygy hat çykyp giden bolsa birimiziň deňimizden geçmeliler şo. Kimin sağ tarapından, her kim sağ tarapına jogap berýär. Kimin sağından geçen bolsa hatyn talak diýip şert etdiripdir diýär adamlar. Ertir bilen turupdurlar, ýatanaklar diýär-de, emmek hatyn talak aryň gaty erbetsa da. Gülin ertir bilen ýanky kamanna bolup topara ýanky emet kasyp gelip
yankı çalmarı kısıp koyunam öğrenak denir. Kısıp geliptirler çoponu. Han çıktın ata deyiptir golün. Ata gitti ahiri ne çıktın o deyiptir. Hasan gitti. Ay şu yassınamadın ideyanların çıkıp gitti deyiptir. Niye gitti? Ana şeyle karşı gitti. Yankı yanına olun yanına durdum ayrın yanına iyisileri var mısın? Her kim öz yerinize varıp durun deyiptir diye. Gelen iyisiniz bilen başka iyis etmeyen edi şu iyisinizin üstünden yöre barın. Yankı iyisa şu iyidalla bar sen deyiptir golün. Anı durdum ayrın 5 adım kaptanına sağ kaptanına çık gidiptir diye. Bolmasa birinin kolun hatın talak da anı durdum ayrın et 5 adımcık kaptanına çık gidiptir diye. Ayalnam kovmandır. Gep gürrüngüm olmandır, hiç adam olmandır şeydip. Karan neresi inni, sallattan kaçıp görünmolda inni, öz adamlarının bir ecesüle sevuşunun biri. Onun anı durdum ayrık beydip alıp bilmeceğini biliptirdi diye 25 bin manat bayrağı var. Kim atan kellesini getirse deyiptir diye. 5 manada bir koyun verilýär eken bazarda şu var. Men niyen koyunun bazı 5 manat eken. Hatara yürüyen erkeğin bahası, hovutlu halık erkeğin bahası 200 manat diye. Oğlum 25 bin manat pul, nağıt pul bayrağı var. Kim kellesini getirse deyip, deyip bayrak koyup ıgılan ediptir. Göllüye nur yok nasıl bir samsıklasın biri. Uklap da tirka öldürmem, ekidi vermeli ya da. Kara sulatlar bilen, kara öğrüsü kıyınılıp başlayıptır. Kara anamdar adamlarının yanına, katınamdarı olmasa barmazak bolup başlayıptır. Bir Bolşeviklerim gati bek düýbük bekep bir Moskwa habar varıp betip atamayanly deyip sallady öldürüp ýördüp ay näme özlerine ora maglumat berýändirler deyip ol işi adanyň onun şu zamanada bir kitap ýazdyrekeni 18-nji 25-nji ýyllarda Türkmenistan'a basmaçylyk diýip onu basması diye var da Türkmen'e vatanı uğrayan adamlar basması. Şu kitabın içinde okudum ol bir söz var eken Moskova'dan gelen bir vekil Rus adamsı ne için atamaneli atışya biz bilen. Beydip yönü öldürüverim. Bayi olmuş o. Yok bayi ol değil maglumat. Ananın at diye de. Bayi olmadık ne için atıştın o. Bir garip bilen işimiz yok. Bayilen elinin adını alıyasın. Ananman barıp öylerini görüptür. Ay bir iki depik kadılan sünödü şu terim yoktu, uğukları var, dikilerim oldu, göttüktü diye de Türkmen. Şunun içinde kakası, eceti yaşa otuyormuşsunlar. Şu adam yeni devlete düşman eden buradan siz onu yapar deyiptir diye. Ne için biz buna ne mi diyese bunlara? Bunlar biz okutacak oluyoruz. Kalhoz biriktirip kalhoza geçirecek oluyoruz. Bunlarla düşmançılığımız yok. Onun için atamayın bize düşman mı oluyor deyip diye deyip diye deyip kitapta var şu. Deyip kara sulatlar bolup görüp sol atamayın kastını çıkıp yeke atışacak diyen adamların biri tapman bir ulu zıvaniyeli ikinci yerde polukta ikinci adam olup duran adamın biri men atanı getirecek deyiptir diye bir tap getirecek şunu Bolşevik'in düzümüne kabul edecek deyip diye. Bir Tatar adam bilen niye Nova Türkmenlerden Rus dilini bilen adam katı elçen diye de. Ondan bir Tatar adamsı bilen gepleşip oluyor da Tatar bilen. Şon bilen Tatar adamsı bilen meydana çıkıp nerede atamayaneli bağır deyseler yan kafçer göl üstüne var. Ay kara bağır diyen yerine mi yok diye de ol. Geliyor deyseler gidiyor diye işi gaydan deyip diyor. Ahır bir yerde üstünden varıptır diye ondan. Varıptır da şunu alıp yankı afçer müngülen ol Tatar adamım tercime edip veriptir. Sen ne için bir Bolşevikle düşman olayan bir halk bilen işimiz yok var. Men sen şu vatan niyan buradan men barıp orsaydın plan yerinden yine sizin üstünüze gelip bursuvayla piyörüne. Men neyme görüyen zadım var. Men neyme hiç neme diyen zadım var. Sizin üstünüze gelip men ursup piyörüne şu devleti tüketecek bol. Senem hazır bizim düzümüze geçeceğin olun. Sen hatiralı olayan olun nemeyen yok. Sen geç. Men önüme düşüp sen erteyin. Deyip bana ertiptir. Yankı Atriyadın içine, Bolşeviklerin içine ertiptir. Ondan yankı Nurvivi inkisi doğunu
bir gurrun yayradı, halkın içini yayraptır diye onun in ulu doğanın bilen so ikinci doğan birinci ölüptür, ikinci bilen ecem marak görmeye gitti diye. Onu atanı göreyin. Şu halde sen bize de azar veriyorlar diye de. Onun azar vermeleri koydular diye. Onun birlik diye de oradan sol tarlatlan içine koşulanın azar veren haklar. Gelmeyi geliyemem diye haklar diye. Onun ecem gidip yankı folklorunun onundan sonra ağzına barttır koyun. Gözcük diye karının gepini dinlemeyen morlar onu biri ben atamanelin ecesi vaysın deyiptir bu. Ne onun yankı var ben atamanelin ecesi oğlum bile de uşak deyiptir atağını çıkarıptırlar. Onun ak silkmi telpekli o atlar Türkmenler kırmızı onu pagon götürüyor ekenler. Şöyle gelip ne duşupturlar naşın mali. Şunun düzümüne geçtim. Bir after yanıma gelip geçirdi. İnnen ha sizden parahat borsunuz, menem borun deyip şey deyip Balşevik'in düzümüne geçiptir. Bir ayrak boluptur bölün. Yankı edil birinci komandir değerli orunmasar eken neydi yankı. Bunu Aşkaba'da çağırıptırlar diye yankı komandiri. Çağırıptırlar bölün. Şu zamanada bolayan zatları bilyendir de ol. Onun atanı yanına çağırıptırdı. Beni çağırıyorlar deyiptir diye. Eğer ertir akşama sen dolanıp gelmesem sen yine ırskalını çöllün gözle verginin deyiptir diye. Onun ertirleri bir gelmendir. Oğlum sen bir kaltamanı için düzüme getirdin deyip yamanlayamışsınlar da onu. Bir giden salladı öldüren adamı Balşevik'in içine geçirip YouTube Mirasım kanaly.